147-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylyň Mehr aýynyň bäşlenji güni we Gamary, Arabi, aýlardan, ýyllardan-da 1445-nji ýylyň Rabiulawwal aýynyň on birlenji güni. Milady ýyldan-da 2023-nji ýylyň septamryň 27-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Hormatly musulman doganlarym, Elhamdülillah sorag-jogap bölümi boldy. Hudaý Taala kabul etsin hemme etýän amallarymyzy. Towfyk bersin bi ýalançydan ýükümiz baglapda o dünýä sag-aman inşallah aşmaklyga. Şol hakygatynda Allah teberek we taala şu dünýäni ýaşamadan üçin iberen zady ýok. Bu dünýä ýaşamaly ýer däl belki ýaşaýyş bejermeli ýer. Ýaşaýyş bejermeli. Üç ýerde ýaşaýyş bar. Bir ýaşaýyş bar eneniň göwresinde. Ak boljakmy, gök boljakmy, türk boljakmy, türkmen boljakmy hiç kimde ygtyýar ýok. Bir ýaşaýyş bar ýeriň aşagynda. Indi gawy boljakmy, teleke boljakmy, hiç kimde ygtyýar ýok. Bir ýaşaýyş bar ýeriň üstünde şu wagt. Hudaý Taala ýaradypdyr, gawy boljakmy, teleke boljakmy, öz eliň, öz ýakaň edip goýupdyr. Ve hedeýnahun nejdeýn diýýär Rabbim Allah tebarek taala. Biz size iki ýol berdik diýýär. Inna hedeýnahus sebil, ýoly kökedik diýýär Hudaý Taala. Imma şakira we imma kafura. I'malu ma şi'tum, Hudaý size ijaza beripdir. Halan işiňizi ediberiň diýýär. Razy däl, emma ijaza beripdir, ygtyýary özümize beripdir. Öz eliň, öz ýakaň etdir musulman doganlarym. I'malu ma şi'tum innehu bima ta'maluna basir. Bişek şol zat ki bizi ýokdan bar edipdir, hemme zady görüp duran şoldan. Bir az mohletçi, bir az forsetçi, munuň duşunda eger biz ýeriň ýüzünde ýaşap ýa-da ýeriň aşagyna bizi eltjekler. Minha halaknakum we fiha nu'idukum. Awwala şu ýerden ýaradylan biz, ýamaşjadan-da şu ýere eltip-de saljaklar bizi. We minha nuhrijukum taratan uhra. Mundan-da ýamaşjadan çykaryp-da ýamaşan kyýamat güni meýdany arasata baryp-da şu suratynda hesap-kitap bermeli boljak musulman doganlarym. Onam ýöne dünýä ahyratyň hoşlugyny Allah Taala dinine goýupdyr. Din diýýärler näme? Allah Taalanyň kanuny, düzgüni. Şoňa din diýýärler. Yslam dini, yslamyň düzgüni, yslamyň kanuny. Şu Allah Taalanyň iberen şerigaty, Allah Taalanyň iberen kanuny biziň ýaşaýşymyzda. Onsoň biz eger şoňa görä ýaşamaklyga alada etsek, şoň bereketine hem dünýämiz, hem ahyratymyz ýüzde-ýüz abat bolýar musulman doganlar. 99% däl, 100% abat bolýar. Eger yslama görä ýaşasak, Kurana görä ýaşasak, öz dinimize görä ýaşasak, şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz musulman doganlarym abat boljak. Onsoň şu taýdan ulakan aladamyz näme bolmaly? Yslama görä ýaşamaklyk. Her bir zady ki dinimizde bar edipdir, bar etmeli, ýok edipdirler, ýok etmeli. Näme gün şu günki gün kafyrlar ýa nauzubilla nagat bir biilim musulmanlar şol öz geýip beren egin-başyna, bolup barýan sürgünine, alyp barýan maram ýaşaýşyna yftihar edip utanmany, haýa etmäni, şerm etmäni hem şu gün rahat ýaşap ýörler. Biz näme diýip yslama görä, pygamberimize görä bolmaklykdan utanyp-da ondan-mundan çekilmeli. Allah Tagala kabul etsin çekilýän zähmetleri, soňumyzy imana aýlandyrsyn. Hytaýda musulman doganymyzyň bir soragy şu bolupdyr ki, Pygamber aleýhissalamyň duaýy bereket etýär. Bereket doga Pygamber aleýhissalam edipdir. Şu doga näme doga diýipdir. Dykgat ediň. Pygamber aleýhissalamyň öz dogalarynda muhtelif bereket dogalar bolupdyr. Muhtelif bereket dogalar bolupdyr. Hamana şu wagt süýt içýärsiň. Süýt içende Allahum barik lena fih we zidna minhu diýdi. Pygamberimiz eden dogasy. Süýt içeňde başyndaky bismillah diýersiň, ondan soň dogasy näme? Allahumma barik lena fih, ýa Rabbi Allah, şuňa bereket ber diýip, we zidna minhu mundan-da artdyr diýip barahym Pygamberimiz sallam süýt içende şoňa bereket doga edipdir. Ýa hamana Pygamberimiz sünnet boýunça bir owadan zat görýärsiň. Ha. Bir owadan zat göreňde şoňa berekalla diýmeklik bar. Ýani Allah saňa bereket bersin. Türkmençede şo tüwelemesin diýýär, tüwelemesin. Bir gawy zat göreňde, ünsüň çekende, ýüregiň alanda, şoňa bir haýyr-doga etmeklik bar. Şoňa bereket doga etmeklik bar. Nämeden çünki adamlaryň gözi siňaýýar, mähir siňipde şoňa göz degaýýar. Pygamber alaýhyssalam aýtýar, El-aýnu hakkun diýýär. Göz degmeklik hak, ýagny bir çyndan wagyý, bir çyndan bolýan zat. Göz degmeklikde nägadar güýç bar diýipdir pygamberimiz aýdypdyr. Göz degmeklikde şu gadar güýç bar ki erki adamy göre salar, ýagny bogaz diýen gazana salar diýipdir. Ikisini öldürer diýipdir. Gözde şu bir gudrat bar. Onsoň şol göz degmekligiň öňüne geçjek bolsaň näme etmeli? Bir gawy zat görýärsiň, owadanja oglan görýärsiň. Ýa ol haýsy bir zat ünsüňi çekýär, şoňa Bärekallahu lek diýip-de şoňa Allah saňa bereket bersin diýip-de şoňa haýyr-doga etmeklik bar. Ki biziň gadym türkmen ulamalymyz şol türkmençilikde tüwelemesin diýýärler, tüwelemesin. Şu tüwelemesin haýyr-doga şo. Tüweleme tawa ýetwi Kuranda ýewme netwis semau ketaýýis sijil gelýär. Ol bir gün keşe asmany çolajak diýýär Hudaý Taala. Şu çolamaklyklyk diýen net ne tüwe diýip tüwe diýip aýtýar tüwelemesin. Lemesin-ä türkiýeň. Tüwelemesin. Ýani çolanmasyn, ýykylmasyn, dolanmasyn manahym şu form bir haýyr doga şo. Ondan şu suratynda Pygamber Hudaýyň öz tertibinde Tüýde bereket eden dogasy bar. O şo suratynda bar ahym şol ýaňky bir owadan zat göreňde-de şo suratynda bir şoňa duaýy bereket etmeklik bar. Indi öz arabi dilde bolsa ki beter gowy, bolmasa bärde-de türkmen dilinde şoňa bir haýyr doga etmeklik bar. Elbetde eger soragçyň soragy başga bir zat bolsa, men oň hakynda başga şundan ezafa huzur zehnim munda ezafa ýok, dogrusy munda ezafa muň hakynda bilýän zadym ýok. Wallahu a'lemu bis-sawab. Jazakumullah Ýakupjan, salamat boluň. Hop, täze musulman doganlarymyzyň bir soragy şy, Ahun aga diýýär, biz diýýär, sakgal goýýas diýýär. Aýalymyz diýýär, hijap etýär diýýär. Namähremlere salam bermeýäs diýýär. Teleke toýlara biz barmaýas diýýär. Onam bize dil ýetirýärler diýýär. Külle marahym bir ýekeläp, barmak çommaldyp, aýal-ogullaň tarapyndan, daýylaň tarapyndan, daýzalaň tarapyndan, olaň tarapyndan, daş-töweregiň tarapyndan bu zady bir diýýär, gabap diýýär, bir başagaýlyga salýarlar diýýär. Biz näme etmeli diýýär. Näme etmelidigi musulman doganlarym belli. Wagty ki kafir-a kafir indi, ola bir işimiz ýok. Öňden kafir-da çyksa, ady musulman bolup-da, şu suratynda sen pygamberiňe meňzeş boljak bolýaň, Bibi Fatyma meňzeş boljak bolýaň, Yslama görä ýaşajak bolaňda, ol-a saňa kepleýän bolsa, sen-de keple musulman doganym. Senem keple. Senem aýtmaklygyň gerek. Senem difa etmekligiň gerek özüňden. Ellezine amenu yukatilune fi sebilillah diýýär Allah Taala. Iman getiren adamlar Allaň ýolunda uruşýarlar diýýär. Kuranyň aýtýan şy diýip uruşýarlar, pygamberiň aýtýan şy diýip uruşýarlar, şerigatyň aýtýan şy diýip uruşýarlar, yslamyň aýtýan şy diýip uruşýarlar. Ellezine amenu yukatilune fi sebilillah. Iman getiren adamlar Allaň ýolunda uruşýarlar. Ola musulman bolupdy, ýene-de kafirliň az bir meňzeş bolupdyr suratynda musulmançylyga at dakýan bolsalar, sizem şol Hudaý üçin oklaşmaklygyňyz gerek. Wellezine keferu yukatilune fi sebilit tagut diýip. Olar ki kafir boldular, Olar Allanyň dininiň tersine, şeýtanyň ýoluna uruşýarlar diýýär. E gynansak-da bu günki gün musulman öz yslamyndan, öz dininden, öz Kuranyndan habary bolmany dogry şeýtanyň ýoluna uruşýar. Yslamyň aleýhine uruşýar bilýäňmi? Onsoň mana şy ferezen Kuran bolsa awalky para tökenýär, ikilenji para başlaýar. Şoň başjagazynda bir aýa bardyr. Osman Tahadan okysaňyz, Ha, şonda Wa galu kunu huden ew nasara tehtedu diýýär. Kafirler, ýehudiler, mesihiler näme diýdiler diýýär? Wa galu aýtdylar, kunu huden, ýehudi boluň diýdiler diýýär. Ha. Ew nasara ýa mesihi boluň tehtedu hidaýat taparsyňyz diýip aýtdylar diýýär-de. O-da kafirler musulmanlara musulmançylykdan ýadyrmadan üçin kef aýtýarlar. Ýüzüne urýarlar, dawat berýärler. Hudaý Taala şonuň yzky aýatyny hem diýýär, Kulu, siz-de aýdyň diýipdir. Amenna billahi we ma unzile ileýna. Siz-de aýdyň, biz Allaha imanymyz bar, biz Kurana imanymyz bar, biz şerigata imanymyz bar, biz dine imanymyz bar diýip-de, şu suratynda musulman dogan, sizem ki yslam bolup ýaşajak bolýaň, siziňem aýtmaklygyňyz gerek, biziňem aýtmaklygymyz gerek. Agam bir geň galmaly zatdyr-a bilýäňmi? Bir musulmanyň kafir bolmaklygy hop dogry däl-la. Hakykat bu. Musulman kafir bolsa nagat teleke zat bilýäňmi? Emma aýa kafire meňzeş bolmak dogrumy? Musulman kafir bolmaklyk dogry her kim bilýär. Emma kafire meňzeş bolmak dogrumy? Sen şu gün şygadar biz ulamalaryň tarapyndan aýtmaklykda kemçilik bolupdyr ki bu gün şu musulman musulmançylyga at dakýar. Kuranyň hökmüne at dakýar, şerigatyň hökmüne at dakýar, diniň hökmüne at dakýar. Özi kim musulman, ady görseň Ebu Bekirdir, Muhammetdir, Omardyr, Osmandyr, Alidir, Zubeýrdir, Talhadyr. Şular gelip at dakýarlar. Geň galma zat dälmi? Bir adam şo ogurlyga gitýär-de bilýäňmi? Ogurlyga giden adamlar ogrynça gitýärler. Gijäň garaňkysynda gitýärler. Gabatdan gitýärler. Görämasynlar, bilämasynlar. Habarly bolamasyn, soramaýyn diýip. Emma bu günki gün musulman dogry Kurana, yslama, şerigata ters utanmanjak aýtýa, utanman diýýä. Ogrulardan-da teleke şular. Ogurly öz bolup berşiniň telekeligini bilip, ogurlygyna ogrynça gitýärler. Emma ady musulman bu günki gün bolup berşiniň telekeligini bilmäni, Bolsaň barasyn sakgala at dakýa, hejaba at dakýa, salama at dakýa, şerigata at dakýa. Waý bahan ol adamlaň halyna. Bul adamlar bu dünýede ady musulman. Emma kyýamat güni bula munafyklaň jümlesinden bolup turarlar. Olar ýeke yslama at dakýarlar. Şerigatyň hökmüni masgara etýärler. Ony başga form gözläp il arasynda ýekelejek bolýarlar. Ertir kyýamat güni Munafyklaň arasyndan baran goparlar. Syrat köprüden geçme bolanda şo tada, olakan bir alaň talaňlyk boljak, şo tada bara hem bir başagaýlyk bolar. Onsoň şo taýdan azyndan az musulman doganlaryň özi bilmeýänmişsiň, bilmäni aýdypdyrsyň diýipdirsiň, toba et, ýa Alla meni bagyşla diý. Indi bilipdirsiň, edibilmän ýarsyňmy? Ýene-de ýürekden etýän işiňe peşiman bol, etýänlere berekella ber, Alla kuwwat ber. Pygamber Aleyhisselam diýýär-de, Eger elfaz hadys ýadyma düşse, men sarratke hasanatuke. Haýsy bir adamy ki şony etýän gawy işleri hoş etdi diýýär. We saatke seýýetike. Her her bir adama dogry terjime edeýin. Haýsy bir adamy ki şony etýän gawy işleri hoş etse we etýän günäleri gynandyrsa, şol imanly diýipdir Pygamber Aleyhisselam. Ew kema kal Aleyhisselam. Pesende öze, etýän gowy işiň bizi hoş edipdi, etýän günäkärçiligiň bizi narahat etse, pygamberimiz biziň imanlylygymyza şaýatçylyk beripdir. Emma waý bahar ki biz etýän gowulygymyza hoş bolsak ki hoş bolarys, emma etýän telekeçiligimize narahat bolmasak, edip ýören günäkärçiligimize narahat bolmasak, Hudaý saklasyn şasy, olakan bir hatar, waý bahar ol adam halyna ki, dogry edip ýören adamy näme etse bilýäň, at daksa. Onda şu taýdan hakynda gaty Alladan gorkaýly, amal edeýli, Başarmaýasmy, amal et ýa Allah kuwwat bereýdi, başarmaýasmy, ýa Rabbi ýa maňa towfyk ber, men başaryp bilmeýän diýip bar özüne sygynypdyr suratynda gezmeklik. Waý bahar Hudaý saklasyn ol bir adam halyna ki, gelip şu zatlary masgara etse bilýäň. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şu bolupdyr ki, jeşni tewellüt tutýarlar. Jeşn tewellüt aňyrsy Firaundan gaýdan zat. Tefsir Kabulyda şu form gelýär. Bu hakykatynda ondan bärde şo mesihileň ýoly bi. Biz oglanjyklarymyzy hoş etjek bolsak ýyla on däne, 20 däne, 30 däne jeşn tut. Onda bir irat ýok. Ýöne jeşniň musulmançylyga görä bolsun. Mesihileňki ýaly şem ýakma. Musulmançylykda jeşn tut, hiç bir irat ýok. E, oglanlaň sorasa, däde jeşn tewellütmi? Dogum günümiň jeşnmi? Ýok ogul, bu ýok diý. Gyzym beýle bir zat yslamda ýok, Kuranda ýok, bu kafirleň ýoly, bu ýehudileň ýoly, bu mesihileň ýoly, biz indi jeşn tutýas, bunda bir aýyp ýok. Musulman dogan soragy näme indi? Dogrudan bizde bilýäs diýipdir-de. Öýe şoň hakynda ýeri çaralýarlar diýipdir. Şu jeşn tewellüt diýip, dogum güni diýip aňry bäri zat diýip alýarlar. O-da soram artýar diýipdir-de. Şondan iýmeklik musulman doganlarym, iýmeseňiz gowy-da. Her näme-de bolsa bir şerigata ters zatdan çyn alnan zatlar şular. Şondan iýmeselik bar ahym, afdal gawsy şol. Elbetde iýseňiz-de öz hop bir ryzky halal iýseň öýüňize gelipdir, dogry teleke zatdan çyn gelipdir. Emma hop aňyrdan gelen mal halal bolandan soňam, zat bolandan soňam o jelesede sen şereket etmäpdirsiň, goşulmapdyrsyň, barmapdyrsyň, zat etmäpdirsiň, soňam galypdyr-da. Iýmeseňki beter gawy. Hop iýseň-de ki hop ondan bir inşallah hiç bir muşkili ýok ýani. Hop. Waleýkim-essalam we rahmetullahi berekatuh Nur däde. Bu tada ýene bir sorag daşary ýurtdan. Başlaň ýalançy bolmaýyn, içeri ýurduň soragy. Musulman doganymyz sorag orta oklagly. Biz diýe karger bolup işleýäs diý. Karger bolup işlämizde, işçi bolup fabrikalarda beýle şeýle işlämizde, onam Döwlet agaň bimesi bar. Haýsy bir şu işde bir bolar-bolmaz ýagdaý orta gelse, döwlet her aýda biziň aýlygymyzdan zorlap kesip alýar we düzgünine görä, soňram-da şoň harj-harajatyny zadyny berýär, soňram-da 20 ýyl, 25 ýyl, 30 ýyl işläp diýen balyşes berýän, küllen işinden sowulýaň, ona-da şu gadar berýär. Şol bimeden peýdalanmaklyk näporum, ejazaty barmy? Hawa, ol bir bimeler iki, döwlet aga bizi mejbur etýär, şoňa ejaza bar bime etmeklige, Soramda haýsy bir zat eke berýä, haýsy bir dawa-dermandan çürim ýa işden tükürini töketde banşes bolupda işden tawlandan soram şu formana hem bir tesirat berýä, ony hem almaklyga ejaza. Elbetde, bu soragyň arasynda ýene bir sorag bar. O-da şu ki, biz diýýä, hop, bir karhanada işläp ýörsiň. Fabrikada işläp ýörsiň. Birden-de bir bolarlygyna iş bolýa, seň-de bimäň-de bar. Hemme zadyň-da bar. Mundan peýdalanmaklyk hem muşkil ýok. Bu bir gürrüň. Emma ikilenji gürrüň şu diýýär, ode, ikilenji gürrüň. Sen fabrikada işläp ýörsiň, karhanada işläp ýörsiň, bime etmeli indi bi. Döwlet de şu mejbur edildi, fabrikaň başlygy, karhanaň başlygy erte etjek, birigün etjek, erte etjek, birigün etjek diýip, etmän bir aý, iki aý näçe aý saklap gezip ýör. Şu arada iş bolsa, bolmady iş bolsa, bir ýagdaý orta gelse, aý meni karyger Şol fabrikaň karhanaň eýesinden hakymy bonwany bime şikaýat berip datga, kanuna, alyp bilýänmi? Hawa. Wagtyky kanunyň düzgüninde, döwletagaň düzgüninde şeýle bir düzgüni bar ki şo seni bime etmelimişdik. Etmäpdir. Bu mümkin bolmaz ýagdaý orta gelende sen şol adamdan, fabrikaň başlygyndan öz hakyňy kanun ýüzünden alyp başarýarsyň. Elbetde, indi üçlenji surat boldy. Indi üç boldy-da. Bir boldy, şu kesen işläp berseň, bimäň-de bar, peýdalanýaň, munda müşgil ýok. Bir bolýar, bime etmeli, edenak, etmeli, edenak, bolmaz ýagdaý orta gelýär. Indi sen bimäň ýok-da, indi etmemişdik. Barýarsyň, şikaýat berýärsiň, hakyňy alýarsyň. Munda-da müşgil ýok. Elbetde, dogry, hakyňy almaly, edafa almaly däl. Üçlenji muret şu boldy, iş, işläp ýerle. Işiň eýesi-de men bime etmeýän diýýär. Işleýän adam-da bilýär, keşiň bimesi ýok. Şu dogrusynda gezip ýörler. Bolmaz ýagdaý orta gelende, o taýda Ýamaşşadan fabrikaň, karhanaň başlygyna şikaýat berip suratynda Walahym ondan hak almaklyk musulman dogan bu dogry däl. Şony näme diýip? Ol awal etjekkä diýip aýdypdyr. Sen-de bilýäň şeýle bir zadyň ýoklugyny. Wagty ki şeýle bir ýagdaý bolsa musulman dogan bu tada beýle bir zady almaklyk şerigat taýdan dogry bolmaýar musulman dogan. Dykgat musulman doganlarymyz bir süri gerdenbentler bolýar, zatlar bolýar. Onam şoň üstüne ýazylýan zatlar bar-da, many ýa Omar ýazýarlar, ýa Ebu Bekir ýazýarlar, ýa Osman ýazýarlar, haýsy bir zat iki ýazýarlar. Şo zatlary boýnuňa dakmaklyk musulman dogan dogry däl. O nädip dogry däl? Şonki şoporym özi çagyrmaklygyň özi dogry däl. Şo men oturan ýa Omar diýip çagyraýyn. Hezreti Omar şu sada meni men çagyrar ýaly. Ýa Osman diýip men çagyraýyn. Ýa Ebu Bekir diýip çagyraýyn. Meňe şu başda menden habary barmy? Wagty ki meň şu etýän işim amalym dogry däl. Pes ol bir zat eken şoňa alamat bolup dur, şol etigada bir alamat bolup dur musulman dogan, beýle bir zady hem dakynmak hem dogry däl. Bu zatlardan gaty gewrämizi çekmeklik gerek. Pygamber Hudaýyň mübarek sözi bar, Ittaku mewadi'at tuhem diýýär. Töhmet ýerden gaçyň diýipdir. Wagty sen bir zady dakynyp durduň, farzan hem ana şo wagtda selibiň hakynda gürrüň bereýin-dä. Selip dakýarlar jawan oglanlar. Hop, näme? Meň ýüregim dogry diýýär. Musulman dogan dykynyň özi, wagtyky bir zat şerigatda günä diýip aýdylypdyr, sen şoňa 1001 däne ýüregiň dogrylaga dogry bolmaýar ýaly. Sen şo özüňe bassa görä-de, bir seň eneňe sögsün, ataňa sögsün, ýüregim dogry diýsin. Sen öz ogluň, gyzyň seň etme diýen zadyňy etsin, ýüregim dogry diýsin. Sen şoňa näme diýersiň? Kabul edersiňmi şeýle bir zady? Sen ogluňa motor münme diýipdirsiň, maşyn münme diýipdirsiň, palan ýerik barma diýipdirsiň, o-da dogry seň etme diýen zatlaryňy edip-de, dädejan, meň ýüregim dogry, meň-ä niýetim arassa, näme diýersiň sen şoňa? Kabul edersiňmi? Hiç wagtda kabul etmersiň. Pes onda bolsa şerigatda, şerigatda bak diýgi bir zat dogry däl. Dogry däl zatda niýeti dogrulamaklyk äslen dogry däl ýani. Gabryň öňünde, öňünde gabyr bar, namaz okymak şerigat dogry däl diýipdir-da sen. Sen 1001 däne Allahu Ekber diýip-de aýdaga sen. Şu okan namazyň dogry däl. Şo näme diýip? Çünki şu amalyň özi dogry däl. Hazreti Addi bin Hatim razyýallahu anhu mesihi musulman bolýar. Musulman bolupda Pygamber Hudaýyň ýanyna gelende şeýle indi bokurdagynda selip barmyş. Pygamberimiz şoňa näme diýse gowy? Bu boty-da bokurdagyňdan çykar diýipdi. Näme diýipdi? Bu boty-da bokurdagyňdan çykar diýipdi. Göze musulman-a şo. Indi bilýär Mesihiň dogry däldigini, selibiň dogry däldigini, Isa aleyhisselamyň şu asylypda selibe çekilmedigini bilip dur-a. Etigadynda ýok zat. Onda-da Pygamber Hudaý şoňa näme diýipdir? Bu boty-da bokurdagyňdan çykar diýipdir. Onam şo zada musulman doganlam, haýsy bir zady ki şo alamat bolup düşýä günäkärçilige, şerigatda şoňa günäkärçilik diýlipdir, dogry däl diýlipdir, alajadyr, gözbaşdyr, ýylanbaşdyr, dadyrandyr. Şoňa meňzeş ahim, baş çekip ahim ol ulaka mohralary goýýarlar ahim. Şoňa meňzeş zatlardyr. Şoňa meňzeş selip bolsun, şoňa meňzeş ahim ýa falany, ýa falany, ýa falany diýip şu suratynda bar ahim zatlar goýupdyrlar musulman doganlam. Bu zatlary dakynmak şerigat boýunça bize hiç wagtda ijaza ýok ýani. Jazakumullah haýran we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, nagadar towhidi düşünelle, sünneti düşünelle, bidgaty düşünelle, ähli bidgata towhin etýärler diýýärler. Şoň hakynda meň towsiýäm näme diýipdir. Men hemişe berýän nesihatym şi, ki biz aýtmaklykda ýymşak bolaýly, etmeklikde gawşak bolmaýly. Näce boldy özi? Aýtmaklykda ýymşak bolmaklyk. Etmeklikde gawşak bolmaly däl. Sen her bir ýerik barýarsyň, her bir ýagdaýa barýarsyň, her form adama sataşýarsyň. Towhin etmeklik, ihanet etmeklik musulman doganlam bi hiç wagtda egrini dogrulamaýar. Seň öňündäki ferezen diýeli, seň öňündäki Firaun-a däl. Firaun ýalak adama, ýagny men elah diýip duran, men hudaý diýip durana Allah tebarek we taala iki däne pygamber iberýär, We kula lehu kawlen leýýina, ýymşak kepläň şo bilen diýipdir. Ýymşaklyk bilen aýdyň, leallehu ýetezekkeru ew ýahşa diýipdir. Belkem Allah aňlasyn, gorkasyn diýipdir. Goşumça da musulman doganlaryň bolsa, biziň garşymyzdaky duran Firaundan nätdeleki däl ki, musulman doganyň düşünişmän bir zat edip dur, bilmän bir zat edip dur, gelip şolara towhin etmeklik, tahkyr etmeklik, şo suratyny şol barahym bir kefiň bilen gaty bir ýüregini ynjydyp tähak etmeklik, bi adamzady hakdan daşaldar ýaly. Hakdan daşaldar. Biraz güýmenýänim bir aýa Kuran Allah Taala hekime getirsin, zehnime bersin. Hawa. Soň Hudaý teberek we taala şunda aýdypdyr. Sure Esrada gelýär. Wa kul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wa kul li ibadi aýt meniň bendelerime yaqulu allati hiya ahsan. Behterin kelemäni aýt diýipdir. Behterin kep aýt diýipdir. Awadan suratynda dawat ber. Gawulyk bilen, muhabbet bilen, dilsuzi bilen. Eger bu bolmasa näme? Inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum, şeýtan ara düşer diýýär. Wagty kesen manahym, eger sen hem bolsaň nermi mulaýym, mulaýym sen bolsaň guluň bolaýyn diýýär. Nermi mulaýym bolmak gerek. Ha, hoş mulaýym bolup sözleşmeklik gerek. Ehanet etmeklikden hiç bir söz çykmaýar. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, Aýtmaklykda, diýmeklikde ýumşak bolaýly. Ýöne hä, çagyryp durlamy? Halap sünnet eliňi galdyrmalymy? Halap sünnet bilen goşulyşmalymy? Halap sünnet ämin diýmelimi? Äslen goşulyşmaly. Ýumşak bol aýtmaklykda, gawşak bolma ýöne etmeklikde. Şerigata gaýym durmaly. Ýöne gözüň ýaşyny dökdür dur başarsaň. Başarmaýan men nirede dur. Aýdyp başarmaýan turda gaýyp bir zat bahanalap. Şu suratynda bihiç unman Gatylyk ýa neme rahym hiç wagtda bir bir belli belli ýer bolmasa dälini taýak ýeňer diýipdir aňyrkyda bir düwläp duran bolsa sende bir zat diýersiň emma bärde baryň suratyna tahkyr etmeklik zat etmeklik bir ýaman bir zatda o şeýh Abdullaň dastany gelýär bir uzak dessanda bir hudaýlykly adam bir ýerden geçip barýarka botperestleri görýärde botperestleri. Bulaň-da bolup berşini diýip bar, özüni şordan ulakan görüpdir, bilýäňmi? Şo tada iman ýüreginden çykypdyr diýýär. Soňram şo ýehudi bolýar. Doňuz bakan bolýar. Soňram toba etýär. Mabada biz şi öz musulman doganlarymyzy tahkyr gözi bilen gözläp, şo suratynda aýak aşaga salyp, şo suratynda tahkyr edip, şo suratynda bar basmyrlamaklygymyz bizi Hudaýtagalaň nazar rahmatyndan düşürämesin. Şol biz-de awwal şolaň birdik. Biz-de bilmeýärdik sünnet näme, bedgat näme. Bizem Hudaýtagala fazlyny saldy, keremine saldy, rahmany saldy, hedaýat etdi, bu günki gün bizem şolary dide terahhum bilen, rähm gözi bilen gözlemeli, mehribanlyk gözi bilen gözlemeli. Musulman doganyň bilmeýäni, ho, Hudaýdan gaýry çagyryp gezipýär, öwlüýalar çagyryp gezipýär, pygamber hazyr-nazyr diýip dur, bedgat mowluda barahym inheme milliard-milliard harç edip durlar, aýy gyrky, ýüzi ýyly suratynda barahym ämin-de ämin bolşup gezipýärler. Şulara ýüregiň agyrmaklyk gerek musulman dogan. Eger başgaky musulman doganlarymyz eke suratynda ýalňyşlyga gezipýär, şolary göremizde barahym suratynda bir ajy söz bolup häk etmeklik musulman dogan bi yslamyň towsiýesi däl, Kuranyň towsiýesi däl, diniň towsiýesi däl. Ve la tesubbullezine yed'une min dunillah Hudaý Taala şu butperestlere sögmäň diýipdir. Näme diýip? Feyesubbullaha bigaýri ilm diýipdir. Olar Hudaýa söger ylymsyz diýipdir. Butperestigi butperest edipdi. Hudaý Taala şoňa sögmäne ijaza bermäpdir Kuranda. Şu suratynda bir iki bu gün bedgat edip duran musulman doganlaryň yzyna sögmeklik, zat etmeklik, betdeheni etmeklik, agzyňa paýyş kep almaklyk musulman doganlarym munymyz gaty ýalňyş. Şä göze ehtiram bilen tanyş Tandaýly. Falan tagsyr, ha, ehtiram zaýynda. Emma şu äkidiki şo öýünde goýupdyr, bir metr ýarym äkidi goýupdyr, gardaş şo haram şo. Ha, haram şol hawa açyk gürrüň. Alaja goýupdyr öýünde, haram şol. Namährem bilen salamlaşýar, haram şol. Şu zatlary açyk aýdaýly, muňa bir gürrüň ýok. Emma edep-ehtiramy saklamaklyk gerek. Ýogsam şeýtana kömekçi bolar, Hudaý saklasyn. Elbetde bu tada Nurdädemiz biraz sorapdyr-da. Şol ähli bedgat bizi ynjydan bolsa, eger bar hem bizi gaty gynandyran bolsa, dikkat ediň wele, eger şo jelesede dikleşipdir, ehanet edipdir, Saňa şoň özi ýalak etmeklige ejaza bar. Ve le in sabartum fehuve hayrul lis-sabirin. Sabr etmeklik ýene-de gowy diýipdir Hudaý Tagala. Saby tefsir Kabuli diýýär-de, Saby tefsir Kabuli, sabr etmeli ýerde sabr etmeli, intigam almaly ýerde intigam almaly diýýär-de. Dälini taýak ýeňer diýipdir. Hemişe bolmaýar. Bolmaýar dämi? Eger ihanet etýän bolsa, Eger agzyny dolduryp dopulýan bolsa, mugyýetiň deriňe sabr etmeklik gowmy, yslama şu peýdamy, sabr et, güzeşt et. Ýok, beýle dälmi, eýni öz bolşy ýalak bolupda şu suratynda aryňy almaklyga şerigat ejaza beripdir ýa. Bu taýda musulman doganymyzyň soragy şy ki, kafyrlaň elinde işlemeklik, indi fark etmeýär ýehudi bolsun, mesihi bolsun, ermeni bolsun, mulhit bolsun, ateist da, fark etmeýär, her bir kafyryň elinde işlemeklik wagtyky şoň etýän işi halal bolsa, amma plastik sazysy bar, sagat sazysy bar, rehdegerisi bar, edip duran işi halal iş, ýani doňuzyň etini satanak. Saňa arak satdyranak bilýäňmi? Halal işläp duran bolsa, kafyryň elinde işlemekniň aýby ýok. Elbetde, şol kafyryň ýanynda işlän saňa ihanet etýän bolsa, saňa towhin etýän bolsa, seň diniňe, diýanatyňa dil ýetirýän bolsa, edep-ehtiram bilen oňa aýdyň, aga men işlemäne geldim, seň diniň aýra, meň dinim aýra. Eger sen ynsanyýeti kabul etýän bolsaň, dini kabul etmeýän bolsaň-da, ynsanyýet şuny tagaza etýär ki, sen maňa ihanet etme. Kabul etse beter gawy, kabul etmese, onda iki iş etmeli. Imanyň çatýan bolsa, Ýusup aleýhissalamyň hyýalak wagtyky Ezizi Müsür şo dagda ýaňky zenanasy gapylary gulplapdy, özüni loht edipdi, häý telek, gelewe diýende Alla diýip şol ýapygly gapa ýörtüpdir-a. Ýapygly gapa Alla diýip ýörtende Hudaý gapylary açypdyr. Eger imanyň çatýan bolsa, Ýa Alla diý-de çykda gaýt, Ýa Alla maňa bir halaljak iş ber, hem dünýäm bolsun, hem dinim bolsun, hem ahyratym bolsun. Ýok muňa imanyň çatmaýan-da bolsa, biz ondan şo taýda gezip ýarsyň, bäş wagt namazyňa gaýym bol, doga et, Ýa Rabbi Alla diý. Men-ä seň ol halal ryzkyň yzynda, bu-da ýa Rabbi seň duşmanyň, men-ä şaý işläpýän, ýa Alla maňa bir halal ryzk boljak ýer, hem meň dinim bolsun, hem dünýäm bolsun, hem ahyretym bolsun ýa Rabbi doga etseňiz, ýakynlykda Hudaý Taala size bir ýol açar ýöne. Ýöne şuňa habardar bolmaly bolsa, şol işläp duran zat halal zat bolsa, haram bolsa ki o tada beýji ondan işlemek musulman doganlarym, ol dogry däl ýöne. Hamana arak satdyryp duran bolsa, doňuzyň etini satdyryp duran bolsa, şoňa meňzeş haýsy bir zat bolsa, ýa bolsaň barahym restoranda işläp ýa bolsaň şeýle erkekle goşulyşyp dur, gatyşyp dur bilýäňmi? Muny ýalak ýerde musulmanyň şä'nine däl işlemeklik. Allah Tagaladan doga ediň Hudaý Tagala ýok ýerde marahym özi dogurlaýandyr. Kitada musulman doganymyzyň biri istiharany sorapdyr. Elbetde men istiharaň hakynda owal beren gürrüňim bar, şony goýup beräýin. Beter bir ýaşaýyşda möhüm zat, gaty bir gerekli zat, iki zat. Meşwere, maslahat ýagny. Istihara, bu-da pygamber sünneti. Maslahat, meşwere bende bilen bolýar. Istiharany Halyk bilen etmeli. Bendelere maslahat salýarsyň, maslahat bersele, şol işiň ugruna gitmeklik. Mä nedime men istişare, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Maslahat eden adam, meşwere eden adam peşiman bolmaz diýipdir. We ma habe men istihara, istihara eden adam-da şikest iýmer diýipdir. Onuň üçin zaten öz işlemizde sen ogla ýörjekmi, gyz çykarjakmy, maşyn aljakmy, mamla etjekmi, hulasa şoňa meňzeş bir sefere gitjekmi, her zadyň öz ähli bolýar, şoň ählileri bilen şu zatda näme etmeklik gerek, ýagny barahym maslahat etmeklik gerek. Maslahat bermese näme? Isterşidu al akyl, Pygamber Hudaý näme diýýär? Isterşidu al akyl, akylly adam, bilimli adam, tejribeli adam bilen maslahatlaş diýipdir. We la ta'suhu fetendimu. Maslahat bermeýärmi? Şoň aýdanyndan çykma, ýogsam peşiman bolarsyň diýipdir. Onuň üçin maslahatlaşmak gerek. Ondan soňram-da istihara okymaly. Iki rekat nefil namaz okyp-da, işiň Hudaýa salmak bar, owadan Malahyň dogasy bar. Şu suratyny inşallah taala men postuny goýaýyn. Dogasy inşallah eteginde ýazgylysy bardyr. Kime gerek bolsa telegramdan postuny men judagany ibereýin. Dogasy okygylja, ýazgylja hemme zady iberip başaryn inşallah taala. Işlemizde şuny şu suratynda istihara etsek beter ýagny bar çyndan bir gaty bir gerekli zadyň biri. Pygamber Muhammed şony surahay Kurany öwretişi ýalak şony öwredermişdik diýýär. Jazakumullah haýran Amanjan. Hop, bir musulman dogan biri bir sorag sorapdyr. Ki men menzuruna owadan düşünişmedim ýöne. Bir musulman başga bir musulmana musulman bol diýip aýtsa diýýär-de. Şoň näme günäsi bar diýipdir. Eger o musulman bar, musulmançylykda bir ýok iş edip duran bolsa, bu-da şoňa dolanyp bar ahym sen nädip durun sen musulman bol bolup duran zadyň özi bar ahym bir musulmançylyga ters diýen şu manada bolsa, onda o gürrüň parh etýär. Ýok, bir musulman iki musulman da owal oň ýa musulman bol diýmeklik musulman dogan bu bir bihude kep ýa. Mesel bihude kep. Hop. Sada musulman dogan biri yani joft bolmaklyk isleýär, ittisal tapmaklyk isleýär bilýän. Bir lese maňa ijaza beriň şu oglan gapyny kakdy. Bar da Ýa Samadym, ýa Rabbel Alemin. Oglan başga aýtýar. Oglanlary hetmim werzişe zada şikdenden höwes etdirmeklik gerek. Ta ki şu fasyt muhitde inşallah sag-aman galsynlar. Şu da ulakam bir gerekli zadyň biri. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şu. Ki ähli bidgatyň taamyndan iýmeklik, haýsy bir bidgat eki ýördüp durlar, şu taam bidgatdan iýmeklik musulmanlyga aslan dogry däl. Getirsele näme diýdi ýerde? Getirsele hulasa mal-gara beriň. Ondan-da owlarak başga garyp muhtajrak bolsa şoňa iberiň, özüňiz ýöne bidgat tagamdan bir hiç onman iýmäň musulman doganlar. Hop. Bu tada ýani bar joft bolmaklyk isleýärler. Welin bolýan, bol köplenç bolmaýar. Çopan beter teswirde owadan bolýar, suratda owadan düşýär, gürrüňde owadan bolýar-da. Şoň bu internet biraz zeýifräk-da. Gawyrak filtrjikiniň VPN-iň bolsa ýene-de ganymat. Ýogsam barahym köplenç barahym zat tapmaklyk kyn bolýar. Şu wagt ýok inälekem men klik etdim. Emma gelip başaranakdyr. Öyle. Ýok. Başaranok ters bar. Bolmaýar. Onsoň siz bar inşallah taala soragyňyz bolsa ýazyp iberäň. Şondan gowsy. Hop. Ýene bir soragyň biri şi. Ine hem Allah taala nesip etse erte agşam bolar. Kümmetde Tutly köçekde halgaý zikrimiz bar. Onsoň şu halgaý zikre siz näme diýip Nagyşbendi diýip at goýupdyrsyňyz. Üýşüp Zikretmeklige biz kabul diýipdir. Üýşüp zikretmekden hakynda ençeme ahadys bar. Bir üýşmeleňi mesjit bolsun, gaýry mesjit bolsun, üýşüp Allatagalany ýatlamaklyk muň hakynda bir-de, iki-de, üç-de ençeme ahadys bar. Muňa ahunam biziň gürrüňimiz ýok diýipdir. Bolupdyr Pygamber Muhammet mesjide gelen wagty bar. Mesjide gelýär, görýär Iki jemaat otyr. Bir jemaat zikr edip otyrlar, bir jemaat fyk öwrenip durlar halal-haramdan. Pygamber Muhammet ikisine täýt, iki, täýt, ikisi-de gowy diýipdir. Ikisi-de gowy diýipdir, ýöne men diýipdir, muallem edip iberildim, gidip şol halal-haramdakylar oturypdyr. Muňa gürrüňimiz ýok diýýär. Ýöne diýýär, ahun aga, siz şu öz jelesäňize Nagyşbendi diýip at dakmaklygyňyz näme diýýär. Dykgat musulman doganlarym bir sorag bilen şu soraga jogap berjek bolýan-da. At dakmak Lyk, eger wagam bir ters bolýan bolsa, bize näme üçin ähli sünnet wal jemaat diýipdir? Hop, Rabbimiz Allah Taala, Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an kitabymyz näme diýip bize ähli sünnet wal jemaat diýipdir? Näme düşüneyim? Şonuň özi Pygamberimiziň özi şu ady eşare edipdir. Näme hakynda? Ähli batyl bilen ähli hakyň arasynda bir alamat, bir zady gerek ki, şola millet şu haky tanyýsyn. Näme bilen? Bir at bilen, bir amal bilen. Näparam? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näde? Ýehudiler 71 bölek boldy, ýehudiler 71 bölek boldy, mesihler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Kullum finnar, nauzubillah, hemmesi jähennemi diýipdir. Meger bir jamaat. Haýsy jamaat? Ellezine hum ma ene we aleyhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir şol. Pygamberimiziň aýdan kepi. Men diýene ähli sünnet diýipdirler soň. Ýaran diýene wel jemaat, jemaat sahaba. Ähli sünnet wel jemaat şoňa at goýlupdyr. Şu ady kim goýupdyr? Pygamber aleyhissalamyň öz hadysyndan şol ulamala eşareten şunuň şu suratynda bar ahym at goýupdyrlar. Pes at dakmaklyk nämeden çürim? Saýlanmadan çürim. Bärde hamana Pygamberimize soraň, ençeme fukahalar döräpdir. Nagadar mezahibi fykhy döräpdir. Elliden eýläk dagy, şo biz Maliki, Şafii, Hembeli, Walahy, Sunni, Hanefi diýýäs-a, dört däne bolup galypdyr. Şundan başga elliden eýläk mezhep barmyş eken. Wagt geçipdir. Soňram şol dört däne mezhebi Hudaý Tagala öwütiripdir. Olaň şägirtleri bolmapdyr, ýazan kitaplary dogry ýöremäpdir, olar soňra ýuwaş-ýuwaş aradan gidipdirler, şu dört däne mezhep at dakylypdyr. Şu at dakmak nämeden üçin? Sirfen tanymadan üçin. Bular haýsy ymama uýýarlar? Bular Ymam Azam uýýarlar. Bulara Henefi diýerler. Bulara Maliki diýerler. Bulara Şafii diýerler. Bir at belläpdirler. Nämeden üçin? Şu tada Ýagny barahym ähli haky saýlamadan çürim. Şo şolaň arasynda-da barahym hawaryj çykypdyr. Şo zamanda. Mutezile çykypdyr. Jehmiýe çykypdyr. Mujessime çykypdyr. Bula haýsy jemaatdan? Bula şafii. Bula henefi. Bula hembeli. Bula maliki. At dakypdyrlar nämeden çürim? Şo jemaatlaň arasyndaky musulmançylykda enheme jemaat barmyşdyk. Şo jemaatyň içinde Hak jemaat şy diýip barahym barmak çommaldyp şo ady orta getiripdirler, ta hak jemaaty şol at bilen tanaýasyn musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýagny gözele taryh, taryh yslamyň ady şy bolmaklygynda her wagt her zaman hak bilen batyl hemişe dawalaşyp berşi, kafirler bilen bir uruşýas, Musulmanlaryň öz içinde-de inheme yhtilafatlar bar, şu arada haky saýlamadan çürim şu hak jamaata at dakypdyrlar musulmanlar. Nakşbendi-de şeýle. Bahatdin Nakşbendi rahmetullahi wagtynda-da şu men sofi diýip berenlerden, zikr edip berenlerden ýok-ýok zatlary döräpdir, ýok-ýok zatlary edenli bolupdyr, gygyrally bolupdyr, çygyrally bolupdyr. Zata. Şoňa men hem şo zamanda-da bar hem mowlud okaýanlar bolupdyr. Şolaň arasynda şo Hudaýyň bendesi öz tertibini Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä düzüp, hä, şu dogry towaklaşdylar, haýsy bula, häki Nagyşbendi, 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 şo taýdan bar, şoň adyna bar, şo dogrusynda şol meşhur bolup gaýtýar musulman dogan. Bärde şu zaman bize Dýubendi diýerler. Ho men Hanefi mezhepde şu wagt. Men Hanefi mezhep başga hiç zatda däl. Men ne men özüme towhidi diýen, ne men ne başga bir zat diýip aýdan ýok agajan. Biz Hanefi mezhep. Biz Dýubendi diýmäň näme? Dýubendi diýmeklige-de bir sebäp tapylypdyr-da. Hak jamaaty märefi etmek bolupdyr. Nirede? Hindustanda, Pakistanda. Ýok, Pakistan ýok başgasy. Hindustanda iňlis ile gelýärler, Hindustany alýarlar. Şo tada mufthor, dünýä talap, şöhret talap, nagadar men Hanefi diýip bererler. Şo tada iňlisiň döwletini özüni satýarlar, jihady haram elam etýärler, şoňa men satyn etýärler. Şo tada hak ulamalar ýa Rabbi Allah, bular beýdip durlar. Biz näme edeýin diýip saýlanyp-da, bir nar bagyň aşagynda şägirt ussat bolup ders başlaýarlar. Bular kim? Hä Dýubent diýen obaňky-da, Dýubendi, Dýubendi, hä dogry Henefi mezhep şula diýip aýtdygy başga bir zat däl musulman doganlar. Dýubendiň agydasy şol Henefi mezhebiň dogry agydasy diýip aýtdygy. Onam şo-da aýtjak bolýanym bar ahym, her wagt her zamanda hak jamaaty belli etmeden çyn at dakylypdyr. Ine şu Amanlahun. Ine men öler gider. Hawa, ölmejek ýok. Ýa şu wagtyň özünde aýdyp durlar. Kim bula Amanullahy? Hop Amanlahun meger jedit ýol götüripdirmi? Ýok agajan. Çäk Amanlahun diýenler şi. Näme etýär? Palan etýär. Etigaty şeýle. Amaly şeýle. Şe palan şeýle. Hä şeýlemi? Hä şe Hanefi mezhep däl şular. Hawa şular şular. Şolar maňa şolar şular. Ýa Amanullah bile gomrah bolarlar diýip aýtdylar-da. Şol Amanullahy Amanullahy Amanullah ki jedit ýol läki bunu onda Hanefi mezhepden edipdi. Şu ada märuf bolupdyr. Bilýän, oňça zaýdan biz ada girmemeli, muhtewany pikir etmeli. Şunda näme bar? Kurana görä, sünnete görä, mezhebe görä şu düzgüni ki sopçylyk bolsun, etigat bolsun, amal bolsun, haýsy bir zat bolsun, mezhebe görämi, ol gapdaldaky at bir zat gelipdir, oňa kän bir şu suratynda ähmiýet bermekligiň bir manasy ýok. O serfen tanymadan çürim, tanytmadan çürim şo bar ahym suratynda dergüzer taryh at dakypdyr. Musulman doganymyzyň biriniň soragy şy, Aý ähli bedgata muhabbet etmeklik dogrymy? Bir gürrüň. Ikilenji gürrüň şy, Aýa şolaň bolup beren ýagdaýyny oňa muňa paş etmeklik ejazam diýipdir. Dykgat ediň özi, ola musulman doganymyz ahym. Biz ýehudi bolsun, mesihi bolsun, öz ynsany muhabbetimizi etmeklikde hiç bir irat ýok. Pygamberimiz diýýär özi, Üç bir hemsaýa bar diýýär. Bir hemsaýa bar sende bir haky bar. Bir hemsaýa bar sende iki haky bar. Bir hemsaýa bar sende üç haky bar diýýär. O bir hemsaýa ikisinde bir haky bar, kafir. Kafir hemsaýa muhabbet etýärsiň näme taýdan? Muhabbeti kalbi bilen gowurdygyň de. Ýeriňden berýärsiň, içeriňden berýärsiň. Meriz bolsa soraýarsyň. Şu suratynda bar ahym bir gawulyk bilen berhord etýärsiň, şu gadar şuňa ejaza. Ýürekden gawurmaklyk dogry däl olar. Bir hemsaýa bar, doganyň, musulman doganyň, musulman dogan sende iki haky bolýar-da. Näme? Biri hemsaýalyk haky, biri-de musulmançylyk haky bolýar. Bir bolýar, ýok, dogan gardaşyň hem hemsaýaň, hem marahy musulman, hem-de dogan gardaşyň. Munda üç däne hak bolýar musulman doganlar. Onsoň şu taýdan marahy, biz her kim bolsun, hadi kafir diýse kafir, şoňa biz öz atly muhabbetimizi Pygamberimiz ejaza beripdi etmeklige, bu-da biziň musulman doganymyz-da. Garzy bolsa kömekleşmeklik, şoňa meňzeş kynçylygy bolsa çözmeklige kömekleşmeklik, haýsy bir narahaty bolsa elinden gelýän ýagşylyk etmeklik, munda hiç bir irat ýok. Elbetde, şolaň bolup berşini ýigrenmeli, etýän işlerini ýigrenmeli, olaň özlerini ýigrenmeliler musulman doganlar. Onsoň indi ýaňky gürrüň, şolaň bolup beren faş etmeklik we-de biri bar mubtala, özi mubtala, öz zendigini bedgat etýär, ýa haýsy bir günä edip beren bolanda, parh etmeýär. Şol fakat. özi, nauzubilla bolsa zyna edip ýör, fakat özi hiç kime aýdanak, milleti çagyranak, ýa başga bir fakat özi etýär. Ony fakat özüne tezekkur berip, özüne aýtmaklyk gerek. Emma ýok, bir adam bolsa ki ýok, bu külli milletiň arasynda bedgaty ýördüp ýör. Nauzubilla fähşahana açypdyr. Arak, arak, arakhory açypdyr. Gelýän keşi açypdyr. Ol adamlary şo hatdeki şo millet şolar tanysyn, onuň munuň başyna külah goýup berýär, falan edip berýär diýip-de suratynda millet şolary tanytmaklyk şähetde şoňa ejaza bar. Elbetde munda ýani aýtjak bolýan örçmesini goýbermeli däl. Örçmesi şo gadar ki, şony tanydyp-da şo gadar bize enjam wezipe etmeklik falany şeýle sen palany muamele etjek bolýarsyň, palany goşuljak bolýarsyň, ola gardaşym şeýle şeýle şyh dogrusynda şoňa aýtmaklyga ejaza bar musulman doganlar. Musulman doganym, göňe getir diýip aýtýarsyň, bolanak. Kedi ketýän bolmaýar. Kitabda ýaňky soragy musulman doganymyz öwürläpdir bilýäňmi? Ähli bidgat bizi sögýär diýipdir-de bilýäňmi? Başardygymyzdan ahlak bilen, gowulyk bilen berhurdy edeýli. Ýok, bolmaýarmy, başarmaýarsyň jydap, şerigatyň öz Hukmuna görä, mukabele bimesl, özi ýalak etmeklige ejaza bar. Dälin taýak kenar diýipdir, hemişe ýumşaklyk ýaraşmaýar. Sada musulman doganymyzyň soragy şi ki, farz namaz bilen sünnetiň arasynda ýa sünnet bilen farzyň arasynda keplemeklik hamana sünnetiň öýlän sünnetini okyp dursuň, indi arada farz bar Yzyndan kepleseň. Parzyňy okypsyň, yzyna sünnet bar. Keplemeklikde günä barmy? Günä ýok musulman doganlar. Reddin Muhtarda şu forma diýýär, parz bilen sünnetiň arasynda keplemeklikde günä ýok. Elbetde sogabyňdan azalýar diýipdir-de. Mümkin bolsa keplemeli däldir. Onda näme hakynda? Dünýä hakynda keplemeli däl. Biri salam berse al. Özüň öňçä salam ber. Şu wagt meni hakda ýaňky tarap öýde sünnet oky gaýdypdyr dany. Ýolda gelýärkä şol salamyň sünnet goýup başlaň. Baba, salam ki diniň gürrüňi ahy. Sen aňyrdan gelýärsiň, musulman dogan, sünnetiňi okyp dursuň öýde, ýolda gelýär birine salam ber. Salam berse salam salamyny almaklyk, ýagşydan gürrüň etmeklik, dinden gürrüň etmeklik, diýanatdan gürrüň etmeklik bu zatlarda hiç bir aýyp ýok ýani. Bar dünýeden gürrüň edanyňda bilen musulman dogan, munda-da hiç bir günäkärçilik ýok, elbetde sogabyňdan azalýar diýipdir. Mansurjan, öwürläp öwürläp garagözüm bir zady aýtma. Sada Musulman doganymyzyň soragy şy ki, destbent dakynmaklyk, gerdenbent dakynmaklyk aýat dogrymy? Heleýleki, heleýleki bu zatlaryň muşkili ýok. Gürrüň erkekleň üstüne. Gyzyl dakynmaklyk erk adamlara haram. Şerigatda haýsy bir zat haram diýilse, aýdylan bolsa, Şoň 100% adamzada zereri bar. Elbetde bärde şu destbent dakynmaklyk demirden zatdan muň höküm men bilemok dogrusy. Şony muň sorap Allah nesip etse netijesini aýdyp bererin. Höküm bilemok. Sada musulman doganymyzyň soragy şy ki, akar suwdan, gürgenden dehet kylmaklyk bolýarmy ýa gost etmeklik bolýarmy? Dykgat ediň weli ol wagt gürgenleň-de akarlaň-da ugur çaşdy. Haýsy bir akyp gelýän suw, eger bilen reňgi üýtgäpdir, tagamy üýtgäpdir, şu suratynda ysy üýtgäpdir musulman dogan, ondan dehe kylmak dogry däl. Suw akyp gelýär arassaja suw bolsa şu suratynda ýa reňgi-de bolsa jölbekiň reňgi ýaňky bar eken, ala ot çykýar içinde ýaşylyp, ýa ýafragyň reňgi bolsa, ona-da irady ýok ýaly. Ýöne akar bolan bilen halal bolmaýar. Nagt akarlar bar sen şoňkun küllen bar nejis bolugry. Ol bazar ýurduň hapalary oňa guýupdy. Akyp dursa-da baran güne reňgi üýtgäpdir, tagamy üýtgäpdir. Ysy porsyp barýar musulman dogan. Olar şo jüre bolmasa, dehak kylanyň aýby ýok. Sada bir musulman doganymyz Benami Mensur Yslamyň eşkalatynyň hakynda geplejek bolýar. Meni jobt et diýýär. Hereketi goýuňa diýýär. Musulman dogan, owal tak bolanak. Adamsyny kirik etýän, getirenak. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de, sen eger bagan soragyň bolsa, eşkalatyň bolsa, şuň hakynda mahsus oturan guruhlar bar, sen git şolara Aýt şo gürrüňleri. Şolar saňa menden-de beter gowrak jogap berer. Mysal musulman dogan Ýasyr Gyzyl bar, bende türkmende. Sen şolara aýdyp diýseň, zat etseň, saňa inşallah bize gowy jogap bererler. Sada bolanok dogry. Ýok men mende bu gürrüňlere çekilen däl. Men hem rahnamaý edeýin, şolaň ýanyna barsaň beter gowy bolar. Boldy Ýakupjan goýuň özüni. Başga bir has sorag bereýin. Ýene bir zat gelipdir. Sada musulmanlaryň gowy aýtdylar. Ýakup Şambi Mansura diýipdir ki, aga sen soragyň bolsa huzury geliň aga sen. Bagan yslam hakynda şobäňiz barmy? Tatagy bir musulmanlaryň bir sorag jogaby-da. Sen bir kafir bolup gelip menden sorag jogap etjek bolýaň, bu tasa oň jaýy-da däl. Halyki bolup entenem muşkilatlar-da bar. Sorag daş ýer-ä däl. Ýokarsy Kelala, bu tarapdaky Kümüşdepe aramyzda bolsa bir 150 kilometr bar ýa ýok. Geliň inşallah birlikde oturşaýlyň. Jogap almasaň, maňa düşünmeklik niýetiň bolsa, osam başga bir zat. Musulman doganlar meňde ýazan soraglam tökenip bardy. Başga bir has sorag bolanok. Elbetde her sada bir sorag galygdy. O-da şu ki bir sürü adamlar bolýar ýanýar bilýäň. Adama ýanýar. Ýanan adama jynaza çykmaklyk näpol. Ýuwmaklyk näpol bolýar. Bir adama ýanypdyr. Ýanmakda bir ýuwaşlyk bilen bir edafa zatda ölüpdir ýöne. Ony ýuwup-da bolýar. Ony bir aty adam ýa-da ýuwmalyda şu suratynda kefenläp talaja salyp jynaza okymaly. We nagadar adamda bar ýanypdyr istem bar ahym bir imany ildirip bolanok. Indi il degirseň gopýar hudaý saklasyn. Ol adamlaryň içine bir suwjagaz guýarkanam şu suratynda kefenli akanam jynaza namazyny okyp şu suratynda gömmeklik gerek. Bu şey adamlar küllen süňk ýaly. Hiç zat galmapdyr gara gowurga bolapdyr hudaý saklasyn. Gara gowurga bolupdyr. Maşynda ýenipdir bir zat etdi. Olaňkyny sylag-hormat derekli bir dogan-gardaşynyň bir ýüregini almazlar üçin äkitjek bolsaň ejaza elbetde okymanyň ýaňky zat etmäniň bilen şonda ýuwmanyň zat etmegiň bilen hiç bir muşkil ýok. Süňk zatlar bar demek ony süňk gapdyr şeýle üşürýär zat etýär şoňa jynaza okyjak bolsaň ejaza ýok. Ýöne ýuwmaklyk zat onda ýok bolýar. Sada musulman doganymyzyň soragy şy ki, namazda biz şeýle duramyzda eliňi göbegiň üstünde goýsaň bolýar. Dykgat ediň ony men ussadymdan eşiden gürrüňim şy. Özüm göremak ýöne. Ussadymdan Darüliftada Mufti Zekeriýa sahypdan eşiden gürrüňim şy, eger şy başam barmak bar, şy başam barmak, şyň şu pökgüje eti bar, nahaýatan şy göbegiň üstünde dursa diýipdir. Henefi mezhepde hokum şy ki, göbegiň eteginde el durmaly. Elbetde bu bir afzaly mafzulyň gürrüňi. Göbegiň eteginde durmaklyga-da hadys sahih bar, göbegiň depesinde durmak hadys sahih bar. Bu zatlara dawalaşyp ýörmeli zatlar däl. Her kim öz mezhebine gaýym durmaly. Wagan zähmet çekmeli bolsa, şy Towhidiň hakynda, bedagatlaň hakynda zähmet çekmeklik gerek. Hop musulman doganlarym bu gijede olar edaýly Allah taala kabul etsin kutaýlary maaf etsin aýdyp bir zat ýeke aýdypdym kitabyň şerigatyň aýdanyna görä ol Allah Resulyň suratynda bar hem bir ulamalaryň düzen kitabyna görä aýdypdyryn. Ol meniň tarapymdan haýsy bir zat men ýalňyşypdyryn. Allah gorasyn ol. Şeýtanyň tarapyndan. Allah Tagala kutaýlary maaf etsin, kemçilikleri afw etsin, soňumyzy iman etsin. Felen bolýar. Erte agşam inşallah Allah Tagala nesip etse, galyben hawa tutduk köçekde inşallah halka zikir bolar. Şaýat hem jumga günüde galsa galamyr inşallah. Görerse elam eder inşallah. Jazakumullah. Esselamu aleýkum.